Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Hormatly musulman doganlar, bugünkü sorağa jogap dersimizde iki san sorağa jogap bereriz. İki sorağın mazmunu bir-birine yakın, iki sorağım doğa dilege değişli. Birinci sorağın kısaçası, jowşan diýilýän doğa dilege sahih hadislerde bar mı? İkinci sorağa bolsa, Kenzul Arş diýilýän doğa dilege sahih hadislerde bar mı diýen soraglar. Birinci soragda musulman doganymyz diýipdir, jowşan dogasy barada maglumat berip bilersiňizmi? Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme sewajda Cebrail perişte tarapyndan berilipdir diýen maglumat tapdym, şu dogrymy-ka? Haýsy sewajda berilike? Sahih hadislerde jowşan dogasynyň tarihi barada tapyp bolarmy diýipdir. Musulman doganlar ähli sünnetin hadis kitaplarına itibarly kabul edilýän kitaplarda jowşan diýilýän doga dile geçmeye. Bunun aslı nereden gelip çıktık diýip gözleştirsak düýbi şigalara barýar. Yani jowşan diýilýän doga dileň asly şigalardan gelip çıkan. Hatta şigalaryň käbir toparlary buga gaty ähmiýet berýärler. Hazırcık Arapça bilýän musulman doganlarymyz internetde, YouTube'da da yazsalar, dua jowşan diýip, gönü karşılarına birinji bilen çykjak videolar şigalardyr. Ve buna iki aýrýarlar, jowşanyl kebir, jowşanyl sagir diýip, uly jowşan, kiçi jowşan diýip, näme şolar ähmiýet berip, şolan kitaplarına geçýän doga dilek. Sahih hadislerde ähli sünnetin itibarly kabul edýän kitaplarına geçmeye, Arap ýurtlaryna kän jowşan diýilýän doga bilinmeye, esasy sünni ýurtlaryň içinde jowşanyň köp ýaýran ýer Türkiýe. Türkiýede de bu doga dile iň köp ýaýradan jemaat musulmanlar nurcular. Nur jemaatym diýilýär, nurcularam diýilýär. Oňa sebäbi nurcularyň özlerini ustad diýip kabul edýän kişileri Said Nursi kitaplarına şu doga dile öwüpdir. Şol sebäpli hem bularam näme ustadymyzyň kitabynda bar diýip şeýdip Türkiýede näme esasy ýaýradan şular. Ve jowşan diýilýän doga dile barada bir gurrun ýaýra diýerler. Mysal üçin diýä Uhud sowuşynda gyzgalaňly wagty Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem elini götürüp dile edipdir. Şonda Cebrail aleyhisselam gelip şeýle diýipdir: "Ey Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, Allah Taala sana kalkanyň çykar we şu doga dile oku" diýip jowşan dogasyny berenmiş diýerler. Ve doga dile sana bu doga dile sana we ummatyna kalkandan has, haýyrly we goraýjy bolar diýdi diýerler. Şoň üçin jowşan diýmen adi Parsça söz kalkan diýmek. Yani Türkmençe tercüme etsen kalkan dogasy diýen diýmek bolýar. Ve goya Peygamberimizden bunu Hazret Ali radıyallahu anh'a öwredenmiş. Şu kıssan musulman doganlar Uhud barada, Uhud savaşı barada gelen, sahih hadislerde gelen, başka da kitaplarımızda gelen kitaplarımızda şul vaka yok. Bu şiğalan tarafından düzülen zat bu. Ve bilýän doganlarımız, habarly doganlarımız bilýändir, şiğalar sahabaların köp bölüğünü kabul etmeye. Köp bölüğünü kabul etmeýändik üçin hem näme bolýar? Hadisleriň hem köp bölüğünü kabul etmeýärler. Çünkü hadisler bize Peygamberimizden ýetiren kim? Sahabalar. Allah onlardan razı bolsun. Şol sebäpli hem näme bu dogany goýa kime öwredipdir diýip Hazret Ali'ye öwredipdir diýip aýdýarlar radiyallahu anha. Ellerine kan hadis bolmanyny üçin hem şiğalarda şoňa benzeş toslama zatlar köp bolýar. Bula näme diýmek? Bu doga dileň asly musulmanlar sahih hadislerde sabit däl we bu doga dile barada aýdylýan käbir gurrunlar bar. Mysal üçin goýa Allah Taala bunu bu doga dilegi dünýäni yaratmazdan 50 000 ýyl öň arşyň sütüniň üstüne ýazylmış diýerler. Tawa goýa kim jowşany okasa ýa-da ýazyp ýanyna götürse bela beterden apatdyr kesellerden ýangyndan ogurlukdan goralýarmyş we onuň Allah bilen arasyndaky perde aýrylyp ähli dilegler kabul bolýarmyş diýerler. Hiçbiriniň asly ýok. Eger ýanynda bir kitap götüreňde, bir doga götüreňde, seni bir zatdan gorajak bolsa, ýazyp götüreňde Kur'andan ulu zat ýok, ulu kitap ýok. Allah Taala'nın kelami. Emma ýazyp bir zat ýanynda götüreňiň bilen sen goralýan diýen düşünje sünnetde, İslamyň dusturunda ýok. Özüň okamaly, amal etmeli, halal ýaşamaly diýip düşünje var İslamda. Taw ýa bolmasa Allah bilen bir dogany okudyň, Allah Taala'nın arasynda perde aýryl diýen düşünje ýok. Halal ýaşasaň, halal isen takwa bolsaň Allah Taala dogalaryn kabul edýän diýip öwredýär dinimiz bize. Emma amal ýok, isat ýok, ýanyňa bir dogany ýazyp götürdüň, Allah bilen araňdan perde aýryl diýen düşünje musulmanlar sünnetde gelýän zatda. Ýa bolmasa diýipdirler kim jowşan okap dile getse Bedir şehitlerin mertebesindeki 900 000 şehidin soğabını alyamış diye.
Yani bir del, iki del, 100 ming del, 200 ming del adati şehidem del Bedir şehitlerinin yani sahabaların mertebesinde şehit bolunu 900 ming şehidin sowabını alyan deyip näme? Bunun fazilet Kur'an hakkında da aydılmandır. Bular näme şu halkın gözünde ulultmak için düzüyen zatları. Ya olmasına deyiptirler goya ölüyün kepenine cevşen yazsan öyle azap görmezmiş. Kur'an ve sünnette Peygamberimizin pak sünnetinde sahih hadislerinde ölüyün kepenine yazılayan dua deyip zat yok. Bu asılsız gururlar musulmanlıqınlar. Sen yanında 10 sany Kur'an gömselerim, özün kabrın üstünde, yerin üstünde düzgülü gezmedik bolsaň, dogry gezmedik bolsaň, ýanyňa bir zat ýazylyny bilen näme musulmandygynyr, ol bizi näme halas etmeýär, bizi halas etjek biziň sahih amalymyz, dogry akydamyz, halal ýaşandygymyz. Emma ýok, bular bir gara goýup ýöldüňe kepenne bir zat ýazynyň bilen azap görmezmiş diýen düşünje sünnetde gelen düşünje däl. Ýa bolmasa jewşany barada diýipdirler goýa o jewşana qasan Allah Taala'nın katından gelen 4 kitap okan ýalmış, yani Kur'an ve Kur'an'ın 3 kitap, Zebur, İncil, Tevrat okan ýalmış diýerler. O şey musulmanlar onlarına bir bilmeýän adamyň gözüne ulultmak üçin, beýgeltmek üçin, kabul etdirmek üçin bir zatlar düzüpdirler. O Allah'ını guruladypdyrlar, periştany guruladypdyrlar, peýgamberi guruladypdyrlar sallallahu aleyhi ve sellem. Emma hiç bir näme sahih hadislerde gelen zatlar däl musulmandygynyr. O diýmek Jewşanyň asly şiğalardan gelýär, ähli sünnetin kitaplarına ýok musulmanlygynyr. Gynasa muny ýaýradanlar Türkiýede käbir özüne sünni diýen toparlar. Ustadymyzyň kitabyny bamış diýip şey diýip şolar esasy ýaýratdylar. O türkmenlerimiz hem bunu alyp ýaýradyp terjime edip baranlar şu türklerden görüp edýärler. Oň bir aslyny görüp gözläp bamy ýokmy barlaplar edip näme diýen adamlar da şu türklerin kitabyna bar bolsa dogrudur diýip gön terjime edip internetde zatda goýup paýlaşýarlar gynansak da. İkinci yankı Kenzul Arş diýilen doga dileg barda sorapdyr doganymyz we käbir screenshotlar uradypdyr, na türkmençe terjime edip goýdular, goýýarlar, ýaýradýarlar. Şuňal gepler aýdýarlar, şular dogrymy diýip sorapdyr, asly bamy diýip. Kenzul Arş hem şoňal musulmanlar, ähli sünnetin hadis kitaplarynda Kenzul Arş diýip doga dileg ýok. Kenzul Arş barada bir sürü dogalar üýşüripdirler. Kur'an we sünnetde geçen, onda bunda geçen dogalar hemmesini jemläp bir uzun doga düzüpdirler. Soňra adyna Kenzul Arş takypdyrlar. O gapdylaryň bir sürü fazilet sowap ýasap goýupdyrlar. Kim şunu okasa şeýle bolýar, beýle bolýar, bir sürü kandatlar ýazypdyrlar. O şeýle bir owadan nap ýazypdyrlar, adam diýe hiç sat etmeýin, gijeňlüdiňe şunu okap oturaýyn diýen düşünjeni berýär. Adama şul aýdylan gurunlara seretsen. Emma gynansak da ne hadiste Kenzul Arş diýip doga ba, o ne ýanyndan aýdylan sowaplar, faziletler ba. Misal üçin hatta geň ýeri Kur'ana we sünnete ters düşünje de berýär. Ýanyna aýdylýan käbir gurunlar. Misal üçin şeýle diýipdirler. Goýa Cebrail perişte aleyhisselam Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme şeýle diýenmiş. Ey Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, kim ömründe bir gezek Kenzul Arş dogasyny okasa, Allah Teala onu kıyamet gününde ayın 14 gecesinde hayal edip nuran edip direldir. Hatta ehli insanlar onu görüp bu peygamber mi kaya perişte mi kaya diýerler diýipmiş. Ama sahih hadislerde bu zatlar yok. Ve yine de Cebrail perişte aleyhisselam diyenmiş Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme, kim şu Kenzul Arş okasa men ve sen onun kabrının yanında durar diýipdir. Subhanallah. Ona hasapsız, kitapsız cennet bar diýipdir. Sırat köprüsünden Burak diýilen at bilen ýyllarym ýalak geçip gider diýipdirler. Hatta diýipdirler onun günäsi deňiziň suwundan, ýağmurlaryň damjasyndan, agaçlaryň ýapraklarynyň, gum däneleriniň sanynyň, daşlardan hem köp bolsa, ona kabul bolan haç we müň sany ömre sowap ýatylar diýipdir. Yani musulman doganlar ünsün bir insan günah eden bolsa, eger ulu günah eden bolsa, zina, ogurluk, şirk, adam öldürmek, şuňal zatlar, ýetim hakyny ýemek, ýalak ulu günahlar eden bolsa, ulu günahda tawba şert. Kiçik günah eden bolsa, o istigfar dilemeli, bağışlanma dilemeli, tawba dilemeli, bolmaýan ýagdaýynda soňundan etjek salih amallar kiçik günahlar pozup bilýär. Emma ulu günahlarda näme? Tawba şert. Tawbaňam şertler bar. O ýene dilim bilen tawba etdim diýeniň bolanok. Pişman bolmaly, şol haram işi terk etmeli, innik gaýdyp şoňa barmazlyga karar bermeli.
Dördüncü şert emma birinin hakkını yen bolsan şondan halallık soramalı. Günah işlerde musulman şu hile hareket etmeli. Yani hemme günah ettin, damcaların sanıça, deniz kumlar, danelerinin sanıça, dağışların sanıça günahın mı? Yani birce doğan okudun, olana fazıllı. O irinden emname, münsan ömre soğaviyatıllı, haş soğaviyatıllı. Bu düşünce İslam'ın bize uğradığın düşüncesi değil musulman doğanlar. O ya da deyiptirler Kenzul Arş barada, kim bu dille beş gedek okusa, düşünde Peygamberimiz görür. Yalan görürüm. Sünnette Peygamberimiz görmek için plan dua okumalı diyen düşünce yok. Din, Kur'an, sünnet bize şunu diye. Peygamberimizi, Peygamber cani sallallahu aleyhi ve sellem kovarayan bolsan, Peygamberimizin yören yolundan yürü. Tavşırıklarına amel et. Kaçtiyen zatlarından kaç. Haber veren zatlarını tasdik et. Ana şu hilek bolsak, Allah nasip eder bu dünyada düşümüzde de görüp bileriz. Görüp bilmeyen adamımızda iman edip Müslüman olup mümin olup olsak, Allah Teala'nın izini bilen cennete girip Peygamberimizi cennette görürüz. Doğru İslami düşünce şunu niye? Ama amal yok, zat yok. Yani bir doğan beş gedek okudun düşünde Peygamberi görüyen deyip sahih hadislerde, aktıvalı kitaplarda gelen zatlar Müslüman doğanlar. Yine de bu doğan içinde kâfir doğru sözlerim getiriptirler. Allah Teala'dan dilek bulan zatlarım getiriptirler. Kaptalına yanlış zatlarım koşupturlar. Misal için şeyle setirler geçiyor. Es'eluke bi ismikel mektubi ala cenahi Cibril. Yavul mesela ve ala cebheti İsrafil diye setirler geçiyor. Yani ne demek? Ey Allah men senden Cebrail aleyhisselamın kanatında yazılığı adın bilen dileyen. Ya da Cibril yani İsrafil aleyhisselamın manglayında yazılığı adın bilen senden dileyen diye setirler geçiyor. Hiçbir sahih hadiste Cebrail aleyhisselamın kanatında Allah'ın adı yazılığı İsrafil aleyhisselamın manglayında Allah'ın adı yazılığı diyen düşünce, mağlumat yok Müslümanlar. Bunu yana bir adamdan gözünde ay bir ütköşüp doğa, güçlü doğa diydirmek için bir kov edip bunu düzeyip şey edip ovadan sözlerle bereptir bunu öz yanından. Sade halkım eştiya da halk götür ya da lokan zat bolmalı ya da. Ama periştan kanatında Allah'ın adı yazık, periştan manglayında Allah'ın adı yazık diyen düşünce yok İslam'da. Ya olmasına yine deyiliptir, kim şunu başarsa ömrünü, başarsa şunu bir gedek okusa, heptide bir gedek, bolmasa ayda bir gedek, bolmasa ömrünü bir gedek, ona medip bilmese bir yerine şunu okuttursa deyiptir. Şuna mün gedek Kur'an-ı Kerim'i hatim edenin sogabını yazılar deyip aydıptır. Bu ne Müslümanlar? Bir işte sogab ba, günah ba diyecek bolsan, ayet bilen, hadis bilen gurulamalı. Öz yanından plan hil okudun, bunca sogab bolya deyip böyle bir delilsiz aydıp koyurmalı değil. Bir yerde yazılgan bolsa aslını gözlemeli. Din düşmanlar Peygamber adına her hillat yasaptırlar. Müslümanlar azal etmek için. Her eşlerin ananıp yayırıp görmeli değil. Ya da Kenzul Arş varada deyiliptir. Şunu bir kayağıda yazıp, sonra bunu suya batırıp 21 gün boyunca gününe aydıptır. Perdendi bolmayan adama içersen son perdendi bol ya deyip aydıptırlar. Ile Müslümanlar bir biçara adamla ne umid adamın duygularıyla oynayalar şeydim. Sana ne ama getirecek kağıda bir zat yazıp sünnette aslı olmayan onun 21 gün boyunca sana içirecek, sonra sen çağın bulur diyecek şeydim, sana umid bağlattıracak. Belki kâfir yalancı mollalar yazıp verdim, okap verdim, elinden pulam alacak ki şunu kuğunu alyalarım. Ama şöyle edilen adın aslı yok. Peygamber adına, din adına toslap düzülen zatlar. Ele Müslüman doğanlar, misallarına ayttık. Şu iki doğanım Kur'an ve sünnetten aslı yok. Yani kıdışım yalakı kâfir Müslüman doğandan bir ters düşünmek mümkün. Doğa dileklerin arasında doğru setirler geçiyor. Allah Teala'dan bulan dilekler var. Kur'an ve sünnette umumunda geçen doğa dilekler var. Ama bunu ondan bundan cemlap düzüp ad takıptırlar. Cevşan doğası. Kenzul Arş doğası. Şunu okusan şunça olya, bunça olya deyip Peygamberimizden sahih hadislerde gelen zat yok. Müslüman doğanlar. İkisini bulaştırmalı. Yani kâfir doğanlarımız demek mümkün. Bu zatları kim yayrediyor, ne maksatla yayrediyor? Bu vicdansız, insafsız görünüşte Allah Teala'nın adına, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem adına kim yayrediyor? Birincisi Müslüman doğanlar din düşmanları yayrediyor. Müslümanlar ağzala olsun, hala görüyorum, bizim şunu yoktuğunu ayttık da bir bende şunu bardığını anlatıyor.
Häzir eşden dogandy şoňa gidip aýtsa bir wada biri inanjak gel. Hatta şeýle gurrun bar bir adam bir zada allanan bolsa şoňa allanyp ýörenini düşündirmekden şonu täzeden allama kas ýeňilliýär. Çünki bir zada eýäm ýüregine salypdyr, kellesine salypdyr, inanypdyr, ýapyşypdyr şoňa. Hususan hem dini al meselede. Şoňa täzeden düşündirmek, gözüni açmak kıyın bolýar. Çünki bir gerek eýäm ýüregini bilen oňa baglanylgy. Emma şoňa gidip ýene täzeden bir toslama bir zat gurrun berseň, o ýene inanjak. Şeytanın beter oňa näme golluk berýär, şo batyrda ýapyşmaklygy. Näme bolýar? Bir bende şunu gidip şoňa aýtsa ýok diýjek, bu dogry, plan ahun idi, plan işan idi diýjek. Ol düşündirjek boljak, bu düşünmejek boljak, şey dip näme bolýar? Agzalyk bolýar. Hawa. Ene musulmanlar, din düşmanlar şonuň üçin şuňa meňdeş toslama hadisler, toslama hekayetler düzüpdirler. Ya asly esasy bolmayan kitaplar, zatlar bilgeçleýin çap edipdirler musulmanlaryň arasynda. Näme üçin? Musulmanlaryň arasynda şu bidgatlar, ýalan zatlar ýaýratyn. Haýsy dogry, haýsy ýalňyş bulaşsyn, musulmanlar agzala bolsun. Bira ýalanda din dip ýapyşak, peýgamber diýip, "O berem" diýjek, "Aý dogan bu ýalňyş asly ýok" diýjek. Şeýdip iki musulman ikisem Allahyň razylygyny ýetip bilen biri-birilen näme? Dawalaşak, düşünşmezlik boljak ki bolawamdur. Demek birinji bu zatlar ýaýan din düşmanlary. Günümizden size misal bereýin, musulmanlygyny uzaga gitmäliň. Näme hatlar ýaýradýardylar? Peýgamberimizden gelen hat. O Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin kabrının qoraqçysy bolan plan Ahmet Şeyh Peygamberimiz görüpdir, goýa Peygamberimiz şey diýipdir, ummatyma ýetirin, plan edin diýip bir düzüpdir şunu. Hemme gidip Şeyh Ahmetden garnaşlaryndan sorasalar Medine'de ulamalardan ýok, oňal düşem görmänler, Peygamberimizem görmänler, biri şoň adyna düzüpdir. Näme üçin edýär bir adam oturan ýerinde näde bunu düzüp bilýär? Bu wujdansızlyk bilen, bir insaplyk bilen ne aýlakka bir pis düşünjeli adam bolmaly ki beýdip näme ýalan zat düzýär. Näme üçin? Musulmanlar agzal etmek üçin, uruşturmak üçin. Bir benne inanjak, ýa-ni diýişmeli, bir benne bunu düşündirjek boljak, şeýdip agzalyk bolýar. Näme birinji topar buňa meňdeş toslama zatlary ýaýradýan, bidgatlar ýaýradýan din düşmanlary. İkincisi musulmanlar bidgatçy toparlar. Ýollan, dogry ýollan adan ähli sünnetin ýolundan adaşan kişiler. Özler orta bir düşünje atýarlar, orta bir amal atýarlar. Soňam şol amaly dogrylamak üçin Allah Taala'nam gurulýar, periştanam gurulýar, peýgamberim gurulýar. Şol amaly şeýle bir ýapyşýar, şonu dogry etmek üçin ýalanam gurulmaly bolsa gurulap dur. Bizim şaýady bolup dur. Köp bidgatlar dogry etmek üçin sada adamlar allaýalar şuny kunna. Mesal üçin ýa-ni Kenzul Arşam ya Jewşany ýaýradýan kim diýdik? Şiýgalar. İslam tarihinde en kezzap topar şiýgalar we rafiziler. En köp ýa-ni hadis düzüp Peýgamber adynyň guruladan şolar. Çünki näme sahabalar aglaba bölegi kabul edenoklar, sahabany kabul etmeseň sahabadan gelen hadisler hem alyp bolanok. Ondan özleri bärden düzüp şeýdip öz ýollaryny dogrylamak üçin. Demek ikinji toparan musulman doganlar kim şulatlar edýän? Dogry ýolyny adyr bidgatçy toparlar. Üçüncü bir toparwan musulman doganlar şoňa beňdeş zatlar ýaýradýanlar käbir imamlar, ahunlar, mollalar. Olar nähil ahun molla? Arapça da bilýär, käbir kitaplarym okap durýar, onda mundaky bir zatlar, hekayeler, duýýalarda, okaýarlarda şoň duýuny gözläp tahkik etmeýär. Tadqiq etmeýär. Tahkik diýenimi näme? Tadqiq şonu gözläp, şu barmy, sahihmi, dälmi? Kitapda ýazylan bilen her kitapda ýazylanda dogry diýip bolmaýar. Ygtybarlymy, dälmi, sahihmi, dälmi? Şoňa seretmeli. Olar seretmeýär. Ulluqan ahun diýip gören adamyň halkyna çykyp toslama hadis gurrun barýar. Halkym näme bilsin ahun adam ýalan sözler, ýa buňal sowuk salalyk eder diýip kellesine gelmeýär. Aýdy mysal üçin käbir doktorlar bolýar-da, doktorluk uruny, lukmançylyk uruny okapdyr, emma hastasyna ýalňyş bejergi berýär-de elinden näme? Saglygyna beter ziýan berýär. Ýoksam okapdyr urundan, o ady doktor. Emma näme sowuk salalyk sebäpli şuňalakka ýalňyşlyklara ýol berýär. Diýem şoňal musulman doganlar. O käbir ahunlar awa şuňa meňdeş zatlary ähmiýet bermeýär, sowuk salalyk edýär. Misal bereýin, has gowy düşünmekligimiz üçin öz şahsy tejribemde näçe gedek men şaýat boldum. Jumalaryň birinde imamlaryň biri mesjitde plan günne plan çerekatlyk namaz okamaly, 10 rekatlyk her rekatda şunu okamaly, plan hilede okamaly, Peýgamberimizden hadis bar diýär. Can terevlenen gurrun barýar şunu halka. Oqa wering ul soqapdyr diýip.
Ki ol diýen zadam ol hadisi toslama hadis. Peygamberimizden o hil hadis yok. İmam Nevevi ýalakka başga ulamalar şoň toslamadygyny aýdypdyrlar. Hatta näme şunu düzen adama hawa beddua edip goýupdyr İmam Nevevi ýaly adamlar. Alimler, Allah rahmet etsin. Şol hadisi düzen kişi. Musulmanların içinde şunu ýaýratdylar, musulmanlar agdal etdiler diýip. Onu men dinledim. Ýanyna baryp dillen aýsama, ýanyňda bir kitap zat görkezmeseň, guru-guruň ýalak boljak. Indiki juma şol ulamalar ýa-ni hadis barada aýdan zatlaryny bir kagazda jemledim, A4-üň ýüzüne ýazdım, PDF edip çykaryp, indiki jumadan soň imamlar şeýle tanışlygymyzdan bar uzagrakdan salamlaşyp eltip berdim. Arapçada kän bilen ok imam. O kapda edip bilýärdi, dol arap diline düşünüp baran ok. Ondan çalarak pattyk puturakdan okap bilýärdi, dol düşünen ok. Onda da kapdalyna arapçasyny aşagyna terjimesini ýazyp eltip berdim. Imam geçen juma şuňa gurrun etdiňiz. Emma ahli sünnetin ygtybarly alimleri, İmam Nevevi ýaly ulamalar şu hadis barada şu zatlar aýdypdyrlar bu toslama. Asly ýok diýip aýdypdyrlar diýsem, ýüzü gyzaryp dur. Beni ermet niyetinden däl okapdyr bir ýerde, düýbünem gözlemändir. Şo bardyr diýip şeýdip halka getiripdir. Ulan sağ bolsun aýtdy alqally. Üstünden bir ýyl geçdi, ýene şol gün aýlanyp geldi. Alhamdulillah o näme şol hadisi aýtmady. Allah tawfik beripdir, düşünüpdir. O gaýtylap şol näme indiki ýyl halka şo zady gurrun bermedi. Bu şoňa megdeş başga da misallarymyz kän. Näme ermet niyetinden näl, emma sowuk salalygyndan, emma öňünde oturan ýüzlerçe kişi şoň agna terad otyr, kellesine gelmeýär bu imam işini dogry diýämi, ýalňyş diýämi. Ondan otyr. Emma gurrun barýanda Peygamber diýip aýdan namazy ýok, hadiste ýok. Toslama. Ýene bir misal musulman doganlar ul birine türkmenleriň içine ahunlyp ul bir şekabir toporlan götürüp baran adamy keramet diýip bir zat gurrun barýar. Aýna plan öwliýa diýe keramet görkezipdir. Awna şu amallar edipdir diýe. Keramet hak ahli sünnetde. Emma her herekede bir keramet diýip bilmeýäs. Ygtybarly kitaplarda bize habar berilen bolmaly. Garaz bul adamyň, bul ahunyň keramet görkezdi diýip gurrun berýän adamy öz ýaşan döwründe ulamalar tarapyndan biragızdan adamlar allap bilen jaduwy diýip ölüm jazasy berilen adam. Yani gözüňize getirin musulmanlar nireden nire yerlen gök gel tapawdy. Bul halkyňa çykyp öwliýa adam diýip gurrun berýär, Ullohan keramet bolupdyr diýip gurrun berýär. Emma şol adam gözleýän tarih kitaby barýan, İbn Kesir'in Bidaye we Nihayesinde Hallaj Mansur diýen kişisi giýişleýin düşündirip goýupdyr. Öz döwrüniň ulemalary bir agzdan jemlenişip şol adamyň öldürilmeli diýip höküm beripdir, öldüripdirler, ölüm jazasy berilipdir. Näme üçin men öwliýa, men pir diýip halka allap, jaduwylyk zat edip keramet görkezip halka allap bilen adam. Öýündökkäler bir sürü jaduwylyga degişli zatlar çykýar. Bir sürü hapa nejis zatlar çykýar. Bir sürü mal mulk çykýar, altyn kümüş çykýar öýünden. Gaýnatasy gelinini alýar, men muňa öwliýam gadyp gyz berdim, men bu kafir eken, jaduwy eken diýip şeýdip näme? Gaýnatasy gelinini alýar. Şol adamyň Hallaj Mansur. Emma bir bende halkyň öňüne çykyp, aglap şumjurip, aýna Ullohan kerametli adam, şeýle keramet bolupdyr diýip gurrun barýar. Ene üstüren musulmanlar şoňa ananyp dinläp oturan adam, şul adam Ullohan ahun diýip Kur'any bilýär, Arapça bilýär diýip şoň agzyndan çykan her sözi ananýarlar. Her sözi ananýarlar. Hatta gidip aýtsaň senin kär edýär. Ýok, o ahun bilmezmi diýär. Bilmeýär, näşe taýyny sürmendir. Gözlemendir. Sowuk salalyk edipdir. Mene musulman doganlar. Şoňa meňdeş zatlar ýaýla diýenden bir toporam, şoňa meňdeş sowuk sala ahunlar. Tahkik etben yüzley ondan bundan eşdiýärde okaýarda halka gurrun beripdir. Ve en muhim zat musulmanlar onlar. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in hut özü bizi şuna meňdeş toslama zatlardan, öz adyna düzüljek zatlardan bizi aga edýär. Bundan 1400 ýyl öň Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şu döwürden bizi öz döwründen bizi aga edip goýupdyr. Şuna meňdeş öz adyna düzüljek gelen zatlardan. Çünkü Allah Teala Peygamberimize bildirýär, şeýle bir döwür geljek, Peýgamberiň adyndan gurulap dini ýykjaklar, yalan zat düzüjeklerini Peygamberimiz Allah Teala bildirýär. Peygamberim bize ümmetine bildiripdir ve bizi şuna meňdeş zatlardan aga edipdir. Misal üçin
Sahih Muslim hadis kitabına gelen hadisinde Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem diye men haddese anni bi hadisin yura ennehu kezib fehuve ahadul kazibin diye. Kim yalanlığını bilip durup menin adımdan bir hadis aytsa iki yalançın biridir diye. Bir yalança ol hadisi düzen ikincem şonu ayrı diyenem yalançıdır diye. Kezzaptır diye. Buhari'de gelen hadisinde beter bir korkutuptur. Beter bir aga ediptir diye. Men kezzebe aleyye mutaammiden فَلْيَتَبَوَّعْ مَقَدَهُ مِنَ النَّارِ Kim bil kaslayın bana yalan yönköse, yani demedik zadımı deyse, dozakta yerine tayinlantın diye Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Şunun için Müslümanlar onlar, şuna benzer, Peygamber deydi, Allah deydi, Cibrail deydi deyip düzülen, toslama, hikaye olsun, bid'at olsun, hadis olsun, doğadilik olsun, eğer aslı kitaplarda bolmasa, sahih bolmasa, yayratmak halal değil, haram. O şunu bir bilmeyen, ananıp gören adamı olsa da hükman aytmalı şu yalandır, ananayma deyip. Çünkü neymi Peygamberin sallallahu aleyhi ve sellem sözüyle, diyen dadı demedik zadını bulaştırıyor. Şeytanın hem isleyen dadı şöyle şey deyip adamın anında din yitik gidiyor, din bulaşıyor şey deyip. Yok da bar diye, bar da yok diye, ondan sonra diyunu gözlemeyen başlıyor, aslını gözlemeyen başlıyor, ondan yalan hikayeler giriyor. Yahudu ve Hristiyanların vaktinde İsa aleyhisselam, Musa aleyhisselam doğruna asıl dinler doğru din, İslam dini. Ama ana şey deyip şuna benzer saatlan üstü bilen bid'atların toslama hikayelerin üstü bilen dinler elinden gidip bozuldu Müslüman doğanlar. Bizim hem dinimizde şuna benzer saatler yıkıyor. Aslı esası bolmayan zatlar. Çünkü bir bende bir saate görgül buna ananiya, ay ahun dedi, pir dedi ya bir zat deyip ananiya. Şunun için de Müslüman doğanlar Hud Peygamberimizin özü bizi şu zatlardan aga ediptir. Şunun için bir yerde din adına bir zat eşitsek tapavudi yok. Ne derecede ahun olsun, ulema olsun, kim olsun soralım. Sahih hadiste var mı? Önemdar kitaplarımızda geçer mi? 4 mezhep imamlarımızdan şu bize aydılıptır mı? Sahabeler bize şunu rivayet ediptir mi? Eden olsa, didi dileyen olsa, şol didi diyen için mi geçen bizim kabul ediyen kitaplarımızda ehl-i sünnette deyip gözlerin Müslüman doğanlar. Sadalık etmeliyim. Özümüzde bir yöneköyce bir eşik alacak olsak 4-5 yerden sonra yaz. Hile kovmi, bakasına hilek, niren önümü deyip. Din hemme zattan bakın Müslüman doğanlar soralım, idealin. Kasam şu da orada soramak, gözlemek yengil oluptur. Telefon ve internet ve 5-6 kişiden dünyanın ol ucundaki adamlardan neyme canadip sorap oluyor. Ve hususanım doğadilik babatında Müslüman doğanlar önkü soru cevaplarda da aydık geçtim. Eğer doğa dili öğrenesimiz gelen bolsa hemmemizin elimizde akıllı telefon ve girin Play Store'a, girin Play Market'a yazın Hasnel Muslim deyip yazın. Hasnel Muslim. Türkçe yazacaklar Müslümanın kalası. Orça yazacaklar Krepus Müslümanina kitap. Anamdar kitap. Ehl-i sünnet ulemaların tayinan kitabı, alimin tayinan kitabı. Göz konacak hadisten alınan doğa dilegler var. Otursan nahardan ön son yatanda turanda caduya karşı gözlemegine karşı çağlanmada gözlemedlik için neyme dilek etmeli. Hemmesi ba Müslüman doğanlar. Ödem ehli dünya dillerinin hemmesine tercüme ediptir. Elimizde de yengilceğine parmağınızdan basın, yankı dişimi alıp yazın, gönü çık ya. Ol toslama zatlan izle düşüp yormak gerek gel. Alın şunu okan Müslüman doğanlar doğa dile gerek olsa şunu öğrenelim. Dilin Arapça öğrenmeyen olsa Arapça biliyane yazdırsanız sesli okunuşu şona çenini koyup dururlar. Ha bir deyse bana giyin işleyin gerek. Haf giyin işleyin doğadıyla öğrenesim geliyor deyse İmam Nevevi rahimahullah'ın ehl-i sünnetin ulemalarından, ıgtibarlı ulemalarından, hadisçi ulemalarından İmam Nevevi Allah rahmet etsin El-Ezkar deyip kitabı var. Zikirler. Giyin işleyin. Şu neyme bizim durmuşumuzda, her hareketimizde, hali adayımızda, okumalı doğadıyla neymesi bolsa hadislerden getirip yazıp koyuptur. Giyin işleyin okuyacak diyenlerim şunu okusun. Bizim hacetimiz yok. Ondan bundan mışmışlardan, şiğalardan, ondan bundan alınan zatlara inanıp görmekliğe ya bir körlükle ol 5. asırda yaşayan diyalog edip her tapan zaten inanıp görmeliler Müslüman doğanlar. İslam kitabına yetip oluyor şu doğruda. Şunun için gayret edelim. Gözleyin, birazcık yadalin, soralin, idealin. Her eşten zadımıza inanıp görmelin. Elhamdülillah Rabbil alemin.